Içeri iş öldüren. Goýulma otyr gapdan bir içdim o aragyny. Barjak, barjakdyň Hany sen ha? gapdaňda kim? Git da Kim şol? Kim? Kim? Kim işgär ola? Çagyr ony. Öýüne git da. Kim ol? Adyny aýdyp bilýänsiň. Rahmet rahmet ne tanam. Sen barjakdyň Familiýasy ha? näme? Barjakdyň sen şoňa ha? Ýöne barylmediň ha? Barylmediň ha? Bilmedi. Indi aýda, indi gürle ýakyňy. Ýakyň gürle. Barjakdyň ýaňa. Nirä barjak? Ýaňy barjakdym, baryp ýetişmedim diýdiň ha. Yo ýanymda işgär barar diýip otyr o. Marça gitmeli otyr o. Marça. Sen marçaga ýaraň o, sen ölýäň o ýolda o. Bu ýagdaýyňda. Ölýäň o sen. Ölýäň maňa seret. Piwo, piwo. Araň nide araň ala maşynyňda du araň maşynyňda du. Biz ikini aldyk. Eşde. Sen sen üfle, üfle maňa. Wanýa diýip dura. Başga jogap bermesene o men hiç ýere baram o nätdi? Aýňaly ugradyň aýdyň ha. Aý hiç adam aýňalma diňle. Ýürüň gowumy? Köpük bolýaňyz sizler. Haý. Hemme adamyň şu töweregi. Indi sen Hojalyga da bardy hem. Indi sen sikdirmeli. Owa bardyň sen. Bardyň baran soň gidip bar. Ana videosy bar. Häzir video, häzir prokuraturada açyp görkezer soň. Men näme? Sen kim tutmaga geldiň? Kim kim tutmaga geldiň? Kim tutmaga geldiň? Ýok, kim tutmaga geldiň? Näme sebäpden jaýa girdiň? Prokuratura girip aýdarsyň. Bomy? Prokuraturada aýdarsyň onda, bomy? Men zaýyr o. Prokuraturada girip. İşgär ol sen özüňem işgär. Näme üçin aýryp gelýäň pagonyň? İşgär o men o işgär. Näme üçin aýryp geldiň? Sen özüň goramaly bu zatlary. Näme üçin özüňem işgär bolup girýäň meniň? Nirä girdim men o? Nirä girdim? Jaýa girdiň, näme üçin jaýa girdiň ha? Han kim dakyda edýän? Kim dakyda edýän? Prokuraturada dakyda edýän. Bar dakyda edýän. Bar dakyda edýän. Ýörende prokuratura. Bar dakyda edýän. Ýörende prokuratura gidelmi? Nirä ben? O. Dur erkek bolsaň barardyň. Erkek bolsaň tallap görem onam barardyň. Soýan ýörende goýdurman o ertelinden. Nirä koýun? Ýör yzyma düş menem goýdurdy. Ýör yzyma düş. Sen sen bizden siz tutjak bolup görse size birini tutjak bolýan diýemiň? Ta tutuldy da. Ey, Anjan. Men hojalyga girdim. O hojalyga girdiň agam sen. Tamam, dakyndan ha. Hojalyga girdim. Yo, dur sen men hojalyga girdim. Halkyndan gör agam sen. Men hojalyga girdim. O hojalyga girdiň. O girdiň. Men sen nirden? Tutun men hojalyga girdim. O tutdu. Yo, hojalyga girdim. O hojalyga girdiň. Men hojalyga girdim. Owa diýen. Ýör gideli, ýör gideli agam. Ýör, ýör, min maşyna. Ýör prokuratura gidelim. Ýör. Gülelim ha. Alo, doganım. Gülelim. Ýör onda mesele dä bolsa. Men hojalyga girdim. O girdiň. Şu arandan aňry geçdi hojalyk dämi? Ey gel Dur, diňle alla özün diňle anlatda anlatda. Owa, näme bar bärde? Näme işin var? Sen näme, bi näme? O näme? O näme? İçmeye getirdim. Kim bilen içmeli? İçmeli. Kim bilen eşek bolup getir? Ni bärde näme üçin içjek? İçmeli yer öýüňde iç. Öýüňde iç. Parkda ber. Bärde restoran ber. Başga ýerde içmeli. Ey ağam men seni. Ey men seni ögün tuttum ha ögün tuttum. Ana kaptanım da hani. Dakınacak. Ya örtün. Näme üçin dakynjak? Örtüň. Örtüň näme üçin dakynjak ya? Ey, hiç adam yiyecek. Erkek mi? Yürü idare. Ýör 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 ýör. Ýör edara git.